esasy işimiz Türkmenistanyň has demokratikleşmegi, adam hukuklarynyň gazanylmagy, adalatyň ýerine gelmegi, şoň üçin görüşýär. Türkmenistanyň içinde de meniň adalat görüşüm 2014-nji 13-nji ýyllarda başlady. Arzalar ýazdym bargiden öz hakymy gözläp, hatda Türkmenistanyň salgyt gullugynyň üstünden arza ýazanym nemelere hatlarym bar. Göýgörilen biýdüzgünçilikler barada. Türkmenistanyň içeri işler ministrligi barada. Türkmenistanyň ýol gözegçilik gullugy barada. Ýazan arzalarym köp boldy. Ýöne soňunda men ýeke o taýda da hökümet bir struktura bar. Haýsy biriler men ýeke özüm görüşip bilen. Muňa meniň sabrymam ýetmeýär, meniň nerwimem çydamaýar. Türkiýeden başlamaly tapladım çünkü Türkiýede iň köp türkmenistanylar Türkiýededir we bu ýolda görüşýänler hem Türkiýededir. Yani başka döwletlerden kensiz çykan okdy, ýöne Türkiýeden kenler çykýardy we şolaryň arasynda men hem bolmaly diýdim, yani ýerimi almaly diýdim. Son gelemde o taýda biz işte halkymyzyň iň bolmany 4-5 sanak bolup bir ýerde duşup bilmeýändigini gördüm. Duşup bilmeýän bolsalar şeýany öwrendim, Türkmenistanyň konsullugy arda ýazýan eken. Ýa-da tanış polisiýalaryna Türkmenistanyň terroristler diýip alýan eken. Terroristler duşup geçirýär plan ýerde diýip tak ýetmäkä. Hatda metro dronuny ýerden teresen 600-700 metr İstanbul'un konsulluğundan. Şo taýda tutulanlar bar. Çünkü biz 10 adam bolup içeride ýatamyzda soradym yani. Sen niýe tutulur diye. Şonda aýtdylar, mena diýdi absolutna habarymam ýok diýdi ýani. Şo taýda bir 2 tane 3 tane bolan absolutna hiç zatdan habarsyz ýöne ýalňyş wagtda ýalňyş ýerde bolanlygy üçin içeri alınıpdyr. Aktivistem däl olar bolmasa. Şonda şowun agşamsy çykanmazda eýem garaşyp duran ekenler. Aslında göndernekden kapıdan çıkan o adıma topulcağım olurlar. Ben anladım onu şu taýda da. Yani yanımdakilerim gördü de çekindi de iyidine gitti. Son täzir onun yança polisiýa da geler diýdim çünkü men polisiýa jaň edemde olar meniň gele kaçsamy eýem görüp otyrdylar çünkü. Son men telefonda düşünüp gelip otyrkam eýem birden topulma başlady. Arkamızdan. Ana şonda Bahtyar Gurbanow ve İzmamedow gözü ýaryldy, Bahtyar'ın kellesi deşildi. Adalatyň ýok ýerinde durmaly diýip birinji gedek bolşa gelemde ýerime gaýdypdym bilýäňiz. İkinji gedek diýen men ýürüýte howpsuzlugum üçin bärik tygynma tawşarman boldum bolşa.